Erti namazın cemaatine yetişip cemaattan galaryn diýip gorkup 2 rekat sünnetini okuymadyk adamlar gün çykandan soň, gün göterilenden soň okuyor. Okuyan pillasynda ertiň 2 rekat sünnet diýip niýet edip okuyor. Ikinji sawalyňyz namazymanyň 2 rekat pardyndan soň bazylar 4 rekat sünneti roz jumadan soň 4 rekat ahir peşin diýip okuyor. Şonu okuymaly däm diýip soran ekeniňiz. Namazıma bolýan ýerde, okulýan ýerde onu okyp oturmaly. Namazymanyň 2 rekat pardy, şu 4 peşiniň 4 rekat pardynyň jaýynda şu. Jaýynda halipa bolýar şu. Peşiniň 4 rekat pardyny ederek şu 2 rekat namazymanyň 2 rekat pardy okulýar. Ol okulandan soň ýene hem dobara 4 rekat pardy peşin diýip ahir peşin diýip okyp oturmaly. Namazyma okulýan ýerlerde onu okuymaly. Namazymanyň 2 rekat pardyny jemaat bilen okuyandan soň 4 rekat sünnet okumaly, ondan soň 2 rekat sünnet okumaly, 6 rekat okumaly. Wallahu alam ve ilmuhu atam.